Türkmenistany gazanyp bir miras goýup gitmeli. Ýerimiz her kimiň öz ýeri bolsun, ölenimizden soň çagalarymyza miras galsyn. Häzir miras galýarmy? Meniň ejemiň öýüniň ýanynda ýol tarapda tualedimiz bardy. Ortarakda-da ortarakda-da tamdyrymyz bardy. Bu tarapymyzda-da banýa bardy. Ýol geçýär şu ýerden diýip, geldi-de ýykyp taşlady, daraltdy ýerimizi. Ana o ýerden häli 94 dörtdemi näme ýykyldy şo. Häzirem 2004, 2024. 30 ýyl boldy. Häli o ýol geçenak. Bir ýagyş ýagsa çagalar suw ädikde okuwa gatnaýar şo ýerden. Ine biz şeýdip ýaşap otyrys. Şoň üçin çagalarymyz bu zatlary çekmesin. Bir ösen döwlet guraly, täze jumhurýet guraly, onuň üçin halk onluklaryny toplasyn, güýçlensinler, gorkynam gözünden aýyrsyn.